dostlar, mening YouTube'daki ilkinci videom. Sizden like'ları ve kanalıma da ulu golda bermenize garaşýan. Kanalımda telefon, internet sapakları, VPN serverleri ve go programlar barada bir näçe videolar çykarjak bolarym. Ve videomuza geçelim. Bu videoda ikinci ýa-da onun köp Gmail hatawyny basmalygyny görkezýärm. Gmail hata açmak üçin telefonun nastroykalar bölümine account sinkronizatsiya diýen ýeri we size telefon modeline göre ütkep biler. Şu ýer account tipi ýakdyran ýere bas. Dabak account tipinden täze Gmail hata göretip bilersiňiz. Onu Google'un içine hem göretip bilersiňiz. Biz Google'dan göreceğiz. Google'a girýäs. Ýokarda da account'uny başgaryp ýakdyrandyr. Şu ýerden şoň görýärs. Ve About account duran yere basýar. Google'a basýar. Biraz garaşýas. Esasy şu ýerde bolýar. Biz aşağıda sözat account duran yere basýas. Bu ýerde size özüňiz üçin ýa-da işiňiz üçin gerekli torar. Size haýsy üçin gerek bolsa saýlarsyňyz. Maňa özüm üçin gerek. Dilyasy bir adın yere basýas. Bu ýerde adsydan ad familiýa sorar. Mysal üçin bersini mekan diýip dolduryly. Dalýa basýas. Ve sizden dolun ýylyňyzdaky maglumatlar sorar. Bersin, özüňiz doldurursyňyz. Mysal üçin bersin dolduryly. Dalýa basas doldurup bolamyz soň. Ve size Google'un ödük sana account ödülýär. Siz öz accountuňyz özüňiz düzjek bolsaňyz sözat subscribe adres Gmail diýen ýere basýas. Berdim mysal üçin Mekano 99 diýip ýazýas. Bu sizden parol sorar. Siziň Gmail account howpsuzlygy üçin gowy parol saýlamagy gerekdir. Bersin dolduryly. Parol ýazyp bolansoň dalýa düýmesine basýas. Täze penjerede size öz telefon numryňyzy sorar. Öz telefon numry ýazýaňyz. Ýazyp bolansoň dalýa düýmesine basýas. Ine dostlar, meniň accountum açyly, ýöne siz telefon numryny tasdikledýäňiz, siziň telefon numryňyza kod geler, şol kod ýazýaňyz we accountuňyz açylar. Meniň numrymy tasdikledikleri bolan üçin accountum açyly. Numryny tasdikledikden soň dalýa düýmesine basýas. Ve pirini may radylaşýas diýäs. Biraz garaşýas. Çykas. Ne dostlar, täze Gmail accountumyz açyly. Sizden like'lara we kanalyma da uluq golda bermeňizde garaşýar. Hoş sag bolun.